adamın ömrü hakkında oyun atışıklıçsan, bebele öykünü bırak. On yaşında oğluksun sen, 10 yaşında toklusun, bökmäge de haklısın sen, yatmaga da haklısın. 20'de kurrasın sen, 25'te atsın sen, 30-40'da çın bedewsin, 50'inde de itsin sen, heme hilegersin sen, hemem akıllısın sen, düşman üçün yaraksın, dosta yakımlısın sen. 60, 70, 80, 90, bular özüňe bagly, gaplaňam bolup bilersiň, arslanym bolup bilersiň, mejegem bolup bilersiň, şagalam bolup bilersiň, bolsaň da adam ol. Ýüze ýeteňde boly, borsyň ütülen sowuk, ketegiň içem sowuk, ketegiň daşam sowuk. Emma özüň adam bolsaň, yoktur ullukan hop. İyiliň günüň dost ýaryň seni horlamaz garaz ütülen towuk diýip azarym berip durmaz. Gaty üstü diýerler, ganasyz garry horaz.